İstanbul'da Howa menziline Türkmenistana dolanmak isleyen Türkmen vatandaşları bilen Türkmenistan'ın İstanbul'daki konsulluk işgärlerinin arasında çaknışyk çykdy. Bu waka 13 maýda urnulan adatdan daşary uçar saparlary bilen ýurda dolanmak isleýänleriň gahary bilen mewj aldy. Açsın yolları. Yollar açsın, her kim şeydi var kendisinin öyle. Ya şimdi biletler elektron görünüşüne hatırlanır. Bu elimki elektron görünüşüne alıya bileti ha. Uçar biletlerini almak üçin bir-birlerini itişip dıkmışyklygy emele getiren vatandaşlaryň videolary sosial media we habar kanallaryna düşmeginiň öňüni almak üçin ara goşulşan heniz dolu ady ortağa çykarylmady. Konsullugyň işgäri video düşürýänlere haýbat atmaga başlandygy aýdyldy. Bu bolup geçen wakany gören şaýatlaryň habar bermegine görä, konsul işgäri telefon kamerasyna ýazga geçirýän bir watandaşa gödük hereketleri bilen "Näme kamera çekýärsiň? Kamera çekmek bolany polisiýa habar berjek" diýip gorkujak bolupdyr. Emma törendäki watandaşlar konsul işgärine topulup "Sen kim bolýarsyň bärde gorkujar ýaly? Sen konsulun işgäri bolýan bolsaň, näme üçin ýurduna gitmek isleýän watandaşlara kömek etmeýärsiň?" diýip agyr ýagdaýda garşylyk beripdirler. Görýän meni? Sen şunlar, sen seret taşına çık taşına. Sen şunlar şu zatlar, sen. Şunyan mı? Bu bolup geçen dawaly ýagdaýdan soňra konsullugyň işgäri köpçülik halkyň arasyndan çaltlyk bilen uzaklaşyp bilet satylýan otogyň iç tarapyndan durup özüni kamera düşürýänlere garşy "Kamera düşürmek bolanok" diýip seslenip ýol almaga synanşdy. Emma watandaşlar onu daşaryp çykyp "Biziň bilen ýüzleş" diýip seslendiler. Gorka düşen konsul işgäri içki otoga girip we şondan soň hiç bir ýagdaýda watandaşlaryň gözüne görünmändigini habar berdiler. Mundan başga da bu ýerde Türkmenistanyň terrorist hökümeti tarapyndan ýürüýte uğradylan adamlaryň bardygyny, emma çykan dawadan çekinip gyrady, tomoşaçy bolandyklary başga bir watandaş tarapyndan habar berildi. Bu waka münasibetli Türkmen halky ilkinji gezek terroristlere garşy göz-göýüne garşy duruş görkezdiler. Güýçden gaçan terror hökümeti halk bilen ýüzleşmekden näçe gaçsa-da, emma şertler muňa döz gelenok. Bizim gitmek diye duydu. Sağ olun, bir karış, o tepene vatan bir karış otur. Yürüyor, hamile, hamile. Ben boğuk ettim, boğuk vatandaşsız, boğuk ettim.